Kamerası bir yana geçsene. Kamera alalım mı? Al kahraman bilen Mekan pälwan. Mekan Kekeç. Şulan aýdy ýyksa men göreşjek. Aý ýykan bilen ýykylan bilen mi? Ýykylan bilen abraýym sürü türkmen. Ýykan bilen göreşjek. Ay bärde göreş ay. Çykjak diýen Ay bärde göreşjek kahraman. Men neydi? Giden kanı yok. Arkada hak bak. Ana kakıldı arkana gidiver. Boldy mu? Boldy boldy. Al ýoluňyz bolsun. Ay ay ay. ay. Howlukma, gowy görüş. Garaş, howlukma. Howlukma, gahryman. Ýeriňi alyp emelet. Howa, howa! Молодец! Молодец, gahryman!